Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýokşan anaglar. Bu hepdäniň esas temalary Azatlyň websaýtynda iň köp okulan makallalarymyz, iň köp dinlenen söhbetlerimiz Prezident Berdimuhammedowyň aýdymynyň Aziýada 2017-ňiň senasy, ýagny giýim edilip seçilmegi, Türkiýede gülençdir öýdülýän türkmen studentiniň tutsak edilmegi, Halkara hukuk guramasynyň Türkmenistana ýapyk ýurt hökmüne beren bahasy barada boldy. Şeýlede Forbes jurnaliniň Türkmenistanyň ekspertçiler krizisinden ýeti ejir çekjekdi barada çykaran netijesi. Awada da bahasa edilmeýän sport toplumynyň açylmagy baradaky makallalarymyz köp okurly. Iň köp tomoşaçy çeken wideolarymyzyň başyny hem Berdimuhammedowyň aýdymynyň Aziýada 2017-ňiň giýimli bolmagy kompozitor Mehmet Güseyinow bilen geçirilen video söhbet çekýär. Qırgız mollum Moskwada söpürjü bolla atly videomuz hem köp görüldi. Aşgabatyň duralgysy awtobus duralgylary atly foto sergimiz bolsa şu gepde iň köp tomoşaçy çekdi. Şu gepde iň köp söhbetçi çeken gepleşiklerimiň başyny türkmen migrantlarynyň pasport problemasyna wagtlaýyn çözgüt tapylýar atly söhbet çekýär. Elbetde Prezident Berdimuhammedowyň Aziýada 2017-ňiň senasy bolan aýdym hem köp teswirçi çekdi. Okuwçylarymyz awada açylan bahasa edilmeýän sport toplumy barada hem gyzykly pikirler aýdypdyrlar. Mysal üçin ykdysatçy atly okuwçymyz şeýle teswir galypdyr. Türkmenistanyň soňky 10 ýylda gurulýan guruluşyklaryň köpüsi diňe pul ýygmak prim bilen baglanşykly. Olar ertir özüne ödär ýa halka peýda getirir diýen pikir hiç kimde ýok. Olar bu deskalaryň bahalary aýdylardy, emma hökümet halkyň bilýänini bilýär. Bu binalar gurmak üçin millionlar giden bolsa saklamak üçin 100 miňler gerek. Birazdan harap bolar, sebäbi seretmäge pul tapylmaz. Elbetde, bir ykdysatçy atly okuwçynyň pikiri. Hormatly dinleýijiler, sizi hem Azatlyň çap edýän makallalaryny okap, geçirýän söhbetdeşliklerini dinläp, öz pikiriňizi aýtmagy, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Hepdäniň jemini Türkmenistanyň medeniýet we kanunçylyk baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Golaýdy Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň sport telekanalynyň direktori Ýoldaşgelli Hanaly wezipesinden oşatmak baradaky karary gol çekendigi habar berildi. Türkmenistanyň garasy Ýuristler Birleşiginiň başlygy Temir Misirhanowyň pikirine görä, bir türkmen prezidentiniň medeniýet hakyna kanuny bozmagy bolup durýar. Ýuristiň düşündirişine görä Türkmenistanyň medeniýet hakyna kanunynyň 16-njy maddasynyň 3-nji bendine alaýyklykda redaksiýa baş redaktor ýolbaşçylyk edýär we ol öz wezipesini şu kanun, ýani medeniýet hakyna kanuny redaksiýanyň düzgünnamasy esaslandyrjy bilen redaksiýanyň arasyndaky şertname esasynda ýerine ýetirýär. Baş redaktor köpçüliklerin habar beriş terişdesiniň esaslandyrjy tarapyndan bellenilýär we işden boşadylýar ýa-da redaksiýanyň düzgünnamasy esasynda saýlanýar we işden boşadylýar. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyň Kronikasy websaýty Türkmenistanyň 2012-nji ýylyň 22-nji dekabryna köpçüliklerin habar terişdeler hakyna kanun kabul edileli bäri Türkmenistanyň prezidentiniň hiç bir medeniýet terişdesiniň ýolbaşçysyny işden boşatmagyny habar berýär. Biz bu ýagdaý barada Aşgabatly Synsa Amanmurat Bugaýew bilen söhbetde bolýar. Amanmurat dogrudan Prezidentiň medeniýet hakyna kanuny bozanyny aýdylýar. Siz bu ýerde näme görýäňiz? Bir ýerde umman ýanky gurrun edilýän Türkmenistan sport telekanalynyň ýolbaşçysynyň işden boşadylmagy ýeketek misallar, şeýle misallar näse diýsen barmy? Soňky bir aýyň içinde meselem ahal durmuşy vilayet gazetiniň baş redaktory prezidentiň fermanyna laýyklykda pensiýa ugrudyldy. Oň ýerine de redaktor ýene de Prezidentin fermanı bilen bellenildi. Ýoksa bolmasa ahal durmuş gazetini esaslandyrdy bir ahal vilayet häkimligi. Edilşiň ýaly Mollumlar gazeti wagtynda da gaýtalandy. Mollumlar gazetiniň de öňkü baş redaktory baş işçilerle sebäpli gazetiň baş redaktory wezipesinden başladyr. Onuň ýerine täze redaktorym ýene de prezidentin fermany bilen wezipe berilendi. Şeýle misallar sanahan sowaby bar. Bir juda Mollumlar gazetiň Türkmenistanyň bilim ministrliginiň tarapyndan esaslandyrylan gazet. Şeýle ýa-da bir ýurtda medeniýet barada kanun kabul edilmedinden ama şeýle ýagdaý dowam edýär. Kanun kabul edilenden soňra da edilen ýar dowam edýär.
Aman radni Misrxanowyň ýurist Misrxanowyň pikirine görä Türkmenistanyň konstitusiýasyna we prezident hakkynda kanunyna laýyklykda döwlet dostany normativ hukuk mazmunly kararlar çykaryp bilýär. Emma olurda redaktorlar bellemek we işden aýyrmak hakynda anyky surdat aýdylmaýar diýip Misrxanow aýdýar. Indi sizin pikiriňizçe bu ýerde näme bolup geçýär? Doğrudan prezident öz ygtyýarlyklaryny, kanuny ygtyýarlyklaryny bilen okmaýardy. Bu öňden gelýän praktikanyň dowam etmesi bolup görünýär. Sizin pikiriňizçe bu ýerde näme bolup geçýär? Men döwlet başçysyny özüniň kanuny, hukuklaryny, borçlaryny bilýänler diýen pikire kol ýapasym gelen okýany bu bolup geçýän zatlar şol aňyrdan gelýän, dowam edip gelýän düzgün bir eser döwründe şu mana bolşewiklerden, kommunistlerden alan bir ýörelgi, sebäbi eser döwründe de baş redaktorlary şol ulgama ýol başçylyk edýän minister şol gazetyi esaslandyrdy diýip ýazan edaralar, ministerlikler amal etmeýärdi de eýsem partiýanyň merkez komitetiniň bürosyna bir mesele seredilýärdi. Redaktorlar aýyrmak meselesi, redaktorlar bellemek meselesi. Bir şol öňden gelýän düzgün biziň miýasy ornuny däl, onuň maňyrda gelýän düzgün ýokardan yol başçylyk etmek, ähli ýokardan çözmek, redaksiýanyň dürüjlük kollektiwine, redaksiýanyň gazetin düzgünlamasyna salgynanmazlyk bir täzelikdir. Ondan raçometdi o takynna kanun diňe kagyz ýüzünde galýarda, iş ýüzünde işlänokda şeýlemi? Şeýle bolup çykýar, sebäbi Türkmenistan'da hürmetli o takınna kanunlar başka kanunların kabul ediliyor. Şeyle kanunlar kabul edildi deyip mahabat üstüne mahabat ediliyor. İş yüzünde olun kanun işlänok. Olduna kağıt yüzünde galiya belki bir yurdun başındakileri, demokratik institutları inandırmak için soların gözünü ähli demokratik uğurlar oyuncu biz siyasi aytmak için edilen hareket hükmünde bolup galýar. Kanunlar işlänok bizim emes takınna kanunlar. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy ýerli synçy Amanmurat Bugaýew bilen Türkmen medeniýeti we kanun hakyndaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistanyň kärenetine berilýän ekrançylyk ýerler, şol sany milli ýerlerini almak bilen bagly meseleler, bu urda kabul edilen kanunlaryň bardygyna garamazdan iş ýüzüne dol çözülmän gelýäni meňzeýär. Azatlyga gelip oşan habarlara görä adamlaryň kärenetini alyp ençe meýil ýerden bejeren kärene ýerleriniň ýygyny alyp başga adamlara berilýän halatlar hem bolýar. Bu ýagdaý bar eklenji ýerden bolan adamlara adyndan bir ýyllyk zarba bolýar, maddi we ruhy ýany ýetirýär diýip ýerli synçylar aýdýar. Şeýle ýagdaýlaryň biri golaydy Balkan vilayetinde hem döredi. Bu arada kärdeşim Sähranyň Mirzek gurrugyny bilelikde dinläliň. Balkan vilayetiniň yerli häkimetleri 20 golay kärenneçini öz yerlerini ýygyna tapşyrmaga mejbur edýär diýip Balkanly daýhanlar habar berýärler. Ozolky gyzylar we täzirki Serdar etrawynyň Çerkezli daýhan birleşiginiň ençeme kärenneçiniň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermegine görä Serdar etrap häkimliginiň owa hojalyk puda boýunça ýol başçylary ýokardan berilen görkezme diýip daýhanlaryň ortaça 4 ýyllap özleşdiren yerleriniň deregine tarp ýerden kärenne ýerini almagy hödürleýärler. Bizi yerlerimizi tavşırıp deregini Garawum kanalynyň uzakda yerleşýän özüm berentli pesli, tekiz bolmadyk yerler almagymyzy buyurdular. Bize bu arada eýem etrap derejesine karary gelindi. Ýürüýti görkezme hem bar. Siz yerlerinizi tavşyrmaly, başga edip biljek zadymyz ýok diýdiler. Diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran Çerkezli daýhan birleşiginiň kärenneçi gurrun berdi. Onuň sözüne görä Serdar etrap häkimliginiň we Çerkezli daýhan birleşiginiň resmileri ählisi bir territoriýada jemlenen we köplenç bagwakçy ekinleri ekilen ýerleriň duýdansız ýygyna alynmagy we onuň sebäpleri barada kärenneçilere hiç ýyly düşünürş bermeýärler. Biz yerli ýaşaýjylar, bu yerler bizim ata-babalarymyzdan gelýän dowduk mekanymyz. Bu yerleri bizden başga kime berjek bolýaňyz diýip soranmyzy wagty gelende bilersiňiz. Näme sizi yersiz goýamyzok. Öň 3 hektar ýeriňiz bolan bolsa 5 ýetireriz. 5 hektar ýeriňiz bolan bolsa 10 ýetireriz. Siz nämeden nägili bolýaňyz diýip sorawmyzy soraw bilen jogap berdiler.
diýip Balkanly kärenneç aýtdy. Azatlyk radiosu gürüň edilen kärenneçleriň öz ýerleriniň ýygyna tawşyrmaga mejbur edilmegi dogrusynda Serdar etrap häkimliginiň we Çerkezli Daýhan birleşiginiň resmileri bilen telefon arkaly habarlaşanda nähildir bir düşünür şäde maglumat almak başartmady. Ýöne ilat arasyndaky, ýagny resmi çeşmelere tasdikladyp bolmadyk maglumatlara görä, etrap häkimligi bu çäräni Türkmenistanyň ýokary derejeli emeldarlarynyň birini welaýatyň iň tekiz we suwa ýakyn ýerinden 160 hektar ýeri bölüp bermek üçin geçirýär. Yerlerin ýokary derejeli emeldarlaryň birine bölünip berilýändigini häkimlikde işleýän dogun garnaşlarymyz aýtdylar. Biziň ekrançylyga taýýar eden yerlerimizi zor bilen elimizden alýarlar. Bize verilen täze yerleri işläp taýýarlamak üçin adından 1 ýyl gerek. 1 ýyl girdijimiz bolmaz. Onsoň biz näme etmeli? Dip Balkanly kärenneçi deýrenýär. Kärenneçilerin en çemesiniň tasdiklamagyna görä olara yerleriniň elinden alınjakdygy barada bary ýogy 20 gün ozal duýduruş berdiler we häzir eçenli adından 6 kärenneçi öz ýerini ýygyna tawşyrmaga mejbur boldy. Türkmenistanyň yer hakyndaky kodeksine laýyklykda kärenneçiniň elinden ýeriniň alınjakdygy barada adından 1 ýyl öňünden duýduruş berilmeli we onuň maşgalasyny ekläp bilmegine gaýtadan mümkinçilik döredilmeli. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim Sehranyň lediniz. Hepdäniň zemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Azatlygyň Türkmenistanyň kabarçy Sultan Asylow bilen söhbetdeş bolan 50 ýaşly Guldar Lewap vilayatynyň Garasyzlyk etrabynyň Bereket Daýhan örleşiginde ýaşaýar. Ol habarçymyzy millet yerlerini almak meselesinde dowam edýän we uzak ýyllar saklanyp galýan süýrenjoňlyk hakyna gurrun berip, häkimetleri öz sözüni eşitdirmekçi boldy. Bu söhbeti bilelikde dinläliň. Türkmenistanyň prezidenti ýakynda karar kabul etdi. Türkmenistan boýunça ähli etraplarda, vilayatlarda ýaşaýjylara millet yerlerini bermek hakynda görkezme berdi. Şu görkezmeler yerlerde näýlik ýerine ýetdi, şu işe başladylar, o ýaşaýjylarna millet bermeli. Hala beren yok. O yerlerden beren yok. Yöne çölden kumdan berjek diýip aýtdy. Hala beren yok yöne. Sizden häzir masala var höküminde sizde millet zerurlugy barmy? Millet gerekmi? Hawa gerek, millet gerek. Çağlarım birini hiç olmasa millete çıkarmasam bolan yok. Ýagdaý yok. Milletsizlik sebäpli masalalarda näýle kynçylyklar dörýär? Oňuşuksuzlyk. Gelirler oňuşmaýa alaçsız bir yerlere, ýaşlylere bölüşdirip yer berdi. Ýaşlylerde ýaşap ýör çağalarymız. Şolary bir köseni ýören, bir mellek berseler, özleri ekseler, güzranny özü görseler, oňa tolardy. Melleksizlik zerarly, güzranan bir kynlaşdy. O wagtda millege araşan adamlaryň sany köpmi? Hawa köp. Yaman köp özem bolsa da. Garaşyp ýerler owa ýerinden bir paýlasa, azrak owa ýerlerinden mellek alsak bizerem, kösenmesdi çağalaram. Garaşyp ýör şoňa. Özüňiz näçe ýyldan beri millege garaşýaňyz arda berdiňizmi? Bizler özümüz 3 ýyl boldy. 3 ýyldan beri garaşýas mellege. Garaşyp ýörüz, beren ýok. Gumdan berjek diýip paýlaýa her wagt gumdan alar ýagdaý ýok da oňa. Şerti yok. Mektep gerek, medpunkt gerek, soňra çağalar bağı gerek. Şolar bolsa, ýene köçelerim oňa tolsa, şonda alsaň bolar. Bolmasa alyp bolany gördüm. Doktorxana, hatda bir doktorxana olsa mektebe meýli. Şoňa birlen kilen barýan barmy? Bar, ýaşap ýörler, alaçsızlar. Çay salıp ýaşap ýörler, kynalýarlar, kışda daşy kar zat ýagsa ötüp bolmaýar guma. Bunda yollar dürüst değil. Şu kanun boýunça milleklerler paýlananda döwlet tarapyndan şunu Daýhan birleşiginiň başlyklary, häkimlikler, etrap ýolbaşçylary şunu halka ýol çekip bermeli, gaz çekip, elektrik togyny eritip, gaz eritip, ýol çekip, ýa-ni halka gerek bolan zeruriýetleri mektep, ýa-ni çağalar bagy, ýaşly baglar, ýa-ni medisina hyzmatlary üçin hasahanalar gurup şu hemmezady üçin edip şondan soňra millet paýlamaly. Ine şular ýalakdatlar edilmän ýöne ýerden bir çöl ýerden millet berilýärmi? Hawa şoň ýawlatlar edilen ýok, şoň etýäs diýdi bu büjetden emesek etýäs diýdi. Ýöne häzir ýetişip bilemiz ýok diýip otur da. Etjek şo zatlar edip kömek etýäs diýdi. Hemmesem. Şu yerler çöl bolsa da, kum bolsa da alýan mellegi. Belli zerür adamlar alıp ýaşap ýör. Ýagdaý bolan gideni. Ýagdaý bolan giden ýok. Ýaşlylerde, klublarda paýladylar, şo ýerlerde ýaşap ýör ýagdaý bolanlar.
Şu yaşlılarda, klublarda nähilek sertler var, şu taýda çağalay adamlara ýaşamaga sert barmy? Onça şert yok. Şert olmasa da bolýa. Indi alasız da yaşap ýörler şonýaly. Ana şolarynda indi bir ýöne bir ýaşaýyş jaý bolýar, mellekde zat umumy ýaşaýyş jaýalyk bolýar. Şu ýerden hajatxanalar ýanky suw ýagdaýy ýa bolmasana o ýerlerinde çörek gösürmeli bolýandyr, tamdyr ojak gerek bolýandyr. Şolar ýalyk ýagdaýlara sertler barmy? Klubda yaşayanlar da var, yaşlıda yok şu şert. Yaşlı bölünüp berildi, köne yaşlıları yok şu yerde şert. Su var, su kemçilik yok yöne. Bir ocak, tamdır edip nan yaparayalı yeri yok. Hormatly dinleyijiler, Lewaply Gulzar bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, siziň ýaşaýan ýerleriňizde mellek meselesi nähil çözülýär. Bu arada bize ýazyň, biziň habarçylarymyza interwiu beriň. Hepdäniň jemini Owgan neptermez bilen dowam etdirýär. Demirgazyk Owganistanyň Balyk welaýatynyň Şordepe trawyna ýaşaýan Gulam Serwer bir aýagyny ýitiripdir. Emma ol 2 gezek öýlenip 3 sagaly maşgalasyny eklemek üçin eşekli meýdana gidip bu ýön köklerini köglemek bilen meşgullanýar. Kawulla kawarçymyz Samerdan oğlum Radynyň Gulam Serwer bilen geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Adım Gulam Serwer. Aýagym maýny nimetdim. Indi özüm kök ýönünden oturýan ýerde. Kokuyonu kok çapılıyor. Hagayan dübünden yok ne? Kokuyor. Otur kuyun. Otur kuyun nereden ayrılacak değil mi? Koku oturmadan bir zayda oturun zayda götürmeli şu kadar mele. Günde bana yüzde ani kıyda ani alsına bağlı ne? O çapılandı da ona çapılıyor şüpheli. Ama boluydu ne? Garip ne? 7 de ani 6 de ani. Jengele baranda ne yapıyor? Eşekli baryon. Eşek amen biliyor. Her kaptar ya napın böyle bir taraf toprak bir ragattan. Ata yakla eşek çıkmalı bir kaptan. Ayağın avgar bolondan sonra sen üylensin. Ova şu ikinci üylenip otasım. Oğul birinin altın dul altın dene. Sonra yanın birinin kayıt aldın dene. Ayağın kesilenden sonra 2 ayal aldım. Ova ayağım kesilenden sonra 2 ayal aldım. Biri öldü. Hakikaten öldü küçüğünden bu da 3 oğladım var. Ayağım bilen avuşuğun boluyor. Avuşuğum bir cahil rahat. Çağalan oğlum koydu. 2 oğul bir kayıt. Aksam gayrı kıyınçılığa bolanıyor. Ya gay. Merdim yani benim sodat bolup yani. Çap gudrana masraf etdi çağalır. Zekat tip beriyorlar bir seri 2 seri. Birinci wagt zekat mahal bulmadı berenem yoklar. Ayağın kesilen hançı oldu mu? Ayağım kesilen şil 14 yıl boldy. Ürenenim 5 yıl bolan pillerden ürendim denem. Afganistan'ın çolak maýetler boýunça ministerligi var. O tarapdan kömek boldum. Kömek eten ýaşna. Kärde bolana aýda 1 ýyl galdan 3608 amry. Olam ýaty bar o gelegiňe çykan ýa. Ýa ber günde näýdi? Bir gün bar powar etmeli. 5-lenji gün geldi ýa bar alkatyasyn dene. Ama 5-lenji gün alkadermeli. Köküden kuluňa dere berendir. Ha günde bir albermeldi ne? Ýa günde 2 dawany 150 dawany. Biri ganan 6 ýaşynda, oğlum 4 ýaşynda, bir kızam 3 ýaşynda. Men molla okutýan oğlunam. Aşy küçügim bakam 2 ýaşar şol. Aşaňa solam gaýtym molla. Molla Muhammedler ganan gitdi jagaýdym bada etdi okuýar. Oğlum da küçügim o da aýşpilek tepede bar tur. Ona küçük bada aýşpilek tuwana kan bir şey jokloýup etdine. Ýöwedem ýarym. Men o gyýdym çapaýyn Mehmetde çapaýyn. Kärme çapaýyn. Gyýdym boljak. Aýalym şu öz komlarynda ýakyrak. Öz komlaryna Süleyman taýbatyndan. Teşekkür. Şeyh basam bolamalayn. Bermediler mi? Torun etmediler. Men Abdurrahim çinden gayna pat aldım dene. Bermedi çolak tipden. Sonra da şoğurda bedin birini aldım. Sonra ben bodarımdan. Yani onu aldım. Olmadı 6 yıllık ömürlük etti. Kiçiğini aldım. Olmadı Süleyman Tayyip'den aldım. Bile yaşayamıyordun mu? Yaşayamıyordum. 2 yıl yaşadım. Barıp verdim. Olun ezin kagidim oluyor ya. Ya da ayetsin kagit yani şu etten bolup verdi. Hoşta. Şu ölüm piladem pakar orada bolup verdi. Ya uruş kurun oldu. Bir ayarlam birine ya bir şapat ya bir soğuk kurar demen. Hem gelip kömek davet yana tapılıyorlar. Tapılıyor. Mana şil aman bay iksir birinci verdi. Allah kömek edin. Bize helal sol. Başka kim kömek etsin? Mende yer boş yok vardı. Mülküm yok, komum yok diyen yani. Ben komla aynı konuda tutuyor. Yer yok vardı. Yer vermediler bana. Hiç yer yok. Gördüm en yanı Türkiye'den Duran kaydar aldım ben inen bada. Onun içinde bir kaydı geldi. Onu settara kaldı. Ana men bu son burada 3 yapıldım dene. Üylendirmediler kaynediler. Hani şöyle dip ben üylendim dene. Bunun böyle piyana. Nidavada gidip piyana. O da takırlık vermeli. Ha kokun pilavda otur ku vermeli. Aşın yani yerden tava tutmari. Yunguçan yerden. Aşınla bir adam gelip katını rulmuyor. Adam kup çıkarıp da gidermeli. Destelap o eşeğe yükleyecek bir lavadan birine kıyırmalı yükleyip veriyor. Gelmiyor. Men agdaşmayat bilir agdarman bilmiyor. 3 tepikten 4 tepikten kokalıyım. Burada yüzün çok solak diye gelen dedim. Alim var ha. Ben kulağıma çalıyor. Reşit gelen alıyor.
Sayman bayalıyor. Spilevet bir kokallan yok, spilevet çapyon. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan uly Muradi. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, türkmen ýazgysy biziň kardeşimiz Hudaýberdi Hally 70 ýaşady. Ol 1947-nji ýylyň 17-nji aprelinde Bayram Aliýanyň Gadyrýa owasyny dünýäge indi. Şol owada orta mektebi tamamlap, Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen filologiýasy fakultetini tamamlady. Sowet edebiýat jurnalyny uzak wagtlap işledi. Akym uğruna powest bilen edebiýata geldi. Güýdgüli. Saçak powestler hem ençemi hekaýeti bilen okuwçylaryň söýgüsini gazandy. Ol häzir eçenli 10 san kitabyň awtory. Aýry-aýry eserler urus, kazak hem gyrgyz dillerine terjime edildi. Urus dilinde hekaýeler ýygyny çykdy. Soňky 20 ýylda Çekiýanyň paýtagty Pragada ýaşaýar. 1990-njy ýylyň iýulçular protestine bagyşlap ýazan 3 gulokly adam powesti çek diline aýratyn kitap bolup çykdy. Azatlyk radiosi bilen ýygyderli gatnaşyk saklap gelýär. Hudaýberdi Azatlygyň okuwçylarynyň adyndan 70 ýaşyň bilen gutlaýar. Ýaşyň uzak bolsun, galamyň ýeti bolsun. Türkmenistanyň aýdylşýaly. Eýsem ýa dillerdäki dörejülük nähili? Gutluğunuz üçün sağ olun. Ya dillaki dörejülük ol meň bir ýollaşym, ýa-da bolmasa ol meniň bir perdendim, öz çağam perdendim hökmüne garayan edil Türkmenistanyň aýrylanmazda çağalaryň bir öz ýollaşlaryndan, deň duşlaryndan aýrylyşy ýaly, ýa dillede meň dörejülügüm öz okuwçylaryndan aýryly, ikisine de menne gynanç bar, ýön edip biljek zadym ýok. Beýleki bir tarapdan dörejülük ýa dille meň esasy güýmenjem. Şu wagta çenli meni ýaşadyk gelen, saglyk beren, ýaşamany höwes beren şol dörejülük diýip pikir edýän, sebäbi Yaradan maňa ýaş berdi, uzak ömür berdi. Şoň üçin men öz şaýat bolan zatlarymy aýtmaga, şolar barada bir ýazy galdyrmaga çalyşýan. Şoň üçin dörejülük meni nähilidir bir güýç bilen, nähilidir bir mejburi zerurluk bilen öňe iterýär, ýagny bir akylly başly, oýlanşykly ýaşamaga itergi berýär. Hudaýberdi eser ýazýan adam elbetde ýazan eserlerini halka ýetirip bilenine öz maksadyna ýetýär. Emma gadaganlykda eser ýazmak üçin gaty ägirt ol güýç gerek diýerler dörejü adama. Siz şo güýjü nirden alýaňyz? Inni bu ýerde bir möhüm ýagdaý bar. Gadaganlygyň bir gowy tarapy da bar. Sebäbi öň biz bir zat ýazanmyzda şoň ýam çykarmaň aladasyny edýärdik. Şol şu hepde de ýetişermi ýa-da şu aýda şonu men çap etdirip ýetişermi diýen. Häzir şol alada ýok, şoň üçin ilki bilene kompýutera geçmeýän käm men ýazan zatlarymy öçmeýän siýa bilen ýazýardym. Uçup gitmeýän siýa bilen. Inni bolsa onuň çykmajagyny bilip men gaty arkaýyn çemeleşýän soňam bir ertirki gün çykar ýaly edýän. Ertirki gün şol halka ýeter ýaly edýän. Elbetde bu taýda bir adama ruh berýän zat ýok. Gaty kyn, hakykatdan hem kyn. Ýöne edebiýatyň taryhyny seretseň, ol şeýle bolup gelipdir. Köp adamlaryň eserleri, belli ýazgylaryň eserleri şol öz döwrüne çykmandyr, soň bilen çykypdyr. Şol soňu bilen çykjak şerti gözüňde tutýan. Belki de hut şol zerurluk adama höwes berýändir diýip düşünýän. Hudaýberdi öz dörejülügiň bilen baglykda, kitaplaryň bilen baglykda, şo türkmen okuwçylaryny ýetmedik eserleriň bilen baglykda näme arzuwuň bar diýseler näme aýdardyň? Men elbetde arzuwum kän göwündilýän bir ýuruk zat da, ýöne bir möhüm arzuwum bar, olum çağalar baradaky kitaplarym. Türkmenistanda men çöllük alan oglanjyk diýip bir kiçijik kitap ýazypdym. Şol temadan ýazmagymy maslahat berdiler, şonu oňladylar, gowy beripdiler. Şol kitaby men dowam etdirip bilmedim Türkmenistanyň wagtymda. Indi bärik gelemden soň şonu ýazmak maňa başartdy. Ondan soň ýene bir şol kitabyň dowamy Garagum çölü arada hekaýeler ýazmak höwes edýärdim. Çağalar üçin gysgaçyk hekaýeler, meselem Garoy, Düýe we Çäge hem gumda ýaşaýan adamlar. Şol eserleri men häzir ýazdym. Inni gynanýan zadym, hem arzu edýän zadym. Şol kitaplarym okuwçylara ýetsedi. Çağalary kitapsyz goýmak muň özü bir jemgyýetiň günäsi bolup durýar. Ol jinayet işi bolup durýar. Diňe bir mendel çağalary köp ýazjynyň, dürli ýazjynyň eserleri gerek. Ine şol möhüm işe amal edip bolsa da diýip arzu edýän. Inni şol arzumy elbetde men köp ýerde aýdýan, şoň bilen birlikde daşary ýurtda ýaşaýan türkmenler şol sany Türkmenistanyň öz içindekiler çağalar üçin okaryaly go kitaplaryň ýokdugyny aýdýarlar.
kitap yetmeýändigini aýdýarlar. Häzir Awganistanda da türkmen dilini öwrenjekler, türkmenler, Irannaki türkmenlerim türkmen dilini öwrenjekler. Ýöne şol zerurlugy aýdýan bar, ýöne şol kitaby çykar biz alaly. Ýa-da bolmasa şonu bileleşip çykaraly diýen adam ýok. Inni şu wagt häzirki güýjümiň bar wagtynda şol çağalar baradaky kitaplarym çağalara ýetse-de diýip arzu edýän. Hormatly dinleýijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir dostluklarymyza şenlik hoş, saglyklyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.